Məhremdiň sen, sıpaýydyň sadadyň, göwünlere alham paýlan ýodadyň. Tungut ummanyna äpet adadyň, aýdymda öz ýolun tutan ataway. Şerin aýdymlaryň ajaýyp sadly, seniň adym il içinde soragly, halk aýdymlaryň bilen bollaň il ogly, Türkmen toýlaryny sowan ataway. Toy bayramda sesin belent ýandanyp, her aýdymyň höwäs bilen dinlenip, owazyňa gamgyn gowun hinglenip, soňlan ömrü ömür goşan ataway. Belent sesiňe ähli insan haýranlar. Adawadan zemin içre ýaýranlar. Ýewropada süýçüdeliň saýranlar. Şabaqşaty adan alan ataway. Aşyk aýdyň pirden patasyny alan, halifa Germany sen ýada salan, sese şugul başy tirsegine galan, sesi bilen haýran eden ataway. Lewde halal, sözde bolmaz ýalany, tapmarsyň öýkenäp göwüni galany, yetimi hosardyň hakyň halany, munno ahiriyetin ýatlan ataway. Çekdiň bagşaçylyk kerweniň maşyn, ömrüňi soňladyň 50 ýaşyň, halipasyz goýup şägirtleň maşyn, yüreklerde arman goýdum ataway. Aýdyma gyýgyryp soňky deminde hosarlaryň ýüzün sallap deňinde bahy uka gitdim halal öýüňde, yüreklerde bahy ýaşar ataway. Şum habaryň derrew çar ýana ýetdi, ýedi iqlim eşitdi, ýasymy tutdy. Türkmeniň bilbili dünyada tutdy. Dilegime cennetdir zaýym ataway. Ataway halifaň özi aramyzda ýoklugyna 16 ýyl bolsa-da onuň aýdymlary häle şuny ýaşaýa, ýezik bolsa gelecekde de ýaşar. Bugun owazynda mihmançylykda. Sen vakit diyen mi onda sen üçün ovadım